Nämçin türkmeniň ýazy ýakymly? Türkmen oňa siňdirip ýör ýakymly. Nämçin türkmeniň tomsy mähirli? Türkmen oňa guýup ýöre mähirni. Nämçin türkmeniň güýdi has jomart? Türkmenem şeýle de nämetjek sorap. Nämçin türkmeniň gysymylaýym? Türkmen söýüp ýyladyp ýör günaýyn. Boşly Hojaberdi Çariýewiň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Goşyny edizgelli hellen fokudy. Köp sag bolun.